ayrılma. Messanı yürüyünçän gaýry ýurdunny öňüsen öz ýurdundan ayrılma. Magrur käkilik deýnebsiň ugrunna dama düşüp ganatyňdan ayrılma. Tögök gelet, halkasyň berip bar. Sabr ile gel bi sabırlyk hem bekar. Her yere barsaňyz nisibeňiz bar, bay boluy diýip hezzetiňden ayrılma. Namartlar hem mugonnesler naçarlar, duýduň ýep işiň gurda gaçarlar, saryňa paş edip aýbyň açarlar, gadyryň bilen ülpetiňden ayrılma. Gedalaryň köňüli şahlykny ister, nadan köňüli ýalgan söze rast diýer, bigadarlar düşmanyňa dost diýer, tälim beren ustadyňdan ayrılma. Kimse kaçak bolup, kimse bay olur. Her kimsenin bagty ykbaly biler, her ne gelse başa tiliňden geler. Bagtym uly. Halk ýadyndan ayrılma.